ýykylany 50 manat. Wada etmedik, dogry bilmedikdi. Bir bilen iki, üç bilen dört. Bir bilen iki, üç bilen dört. Bäşden alty ýedi bilen tek tek. Muhammet Ýegan şu daýyňy görüp galsyn meselem. Ýazdyryn da adyny. Bir koyun ýykylana 50 manat. Şeýleden berdim. Hawa hawa. Hawa. Hawa, aý goýun aşan ýüzük bolmaz. Mämmediň öňki mallary azmyka? Bundan alsaň hala. Rahmet Atabaýewiň bir memnun dres maşyny pahyr. Resul finala çykdy. Şimdi kim ýyksa şo Resul bilen finala göreş. Ağam gaçar da kam. Yhlas bilen Resul finala bardy. Elini geçsin karttan. Yok ikiden razı olsan özün Hava hava dedi mesela. Kalaktan uçuyor kalaktan. Geçse eli, Resul ne elden de geçse eli. Hava. Konuşmaza konuştum. Kalak malum böreğini tutuyor. Niyetten verdim alsın alıp diye kalak. Yerde kulak diye, ne müslüm ak diye. Allah'ın Resul sağlam oturuktu. Saygı oturup satıyor. Saygıyı at böyle. Ya Resul sağlam. Hakkı, hakkı, verdiler dersen dersen. Geçemez, zaten veremez, zaten baktım ben nerede? Memnunlanmışım var. Dedim zaten. Zaten kanı var da bilmem. Dedik tutuyor. Hakiki, hakiki. Evet sen izlemişler. Ne adını tuttu. Şodur däde toý gaw alyp barýar, göreş gaw sawýar diýip diýerden. Hakiki. Sen olmadı ama. Ýerine daşrakdan aýlan ha. Gaw şöyle. Yhlas pälwan boldy. Молодец. Aslan bilen kes. Aslan bilen tıkır sunmadan konuşmadan. Allım allım onu. Nesip etsin. Nesip etsin. Toý gutly bolsun. Bagtyna mydam toý diýip.